Salam aleyküm. Ya Döwran, habarsız galmayıp beşeğinin iň soňky bölümine hoş geldiňiz. Näme üçin iň soňky bölüm? Täze bölüm çykgança iň soňky bölüm. Başlaýar klipler bilen. Habib ýüregimiz ýaraýdymyna täze klipi. Duran ýaly sagatlar köçelerde ýekelen ýaly görmegendim ey. Habibden ýene bir güýçli täzelegim bar. Ýakyndan. Dostlar, häzir size bir aýdym dinletjek. Gowun serin. Yüreğimin yarısı senki, yarısı minki, gel yaraşalı. Ömrümün yarısı senki, yarısı minki, gel söyüşeli. Men gowulmam ya. Size de şon ýalak gollumy? Şamrad Orazowyň aýdymy stili, ses tembri Idil Şamrad Orazow. Ýöne Şamrad Orazow däl. Süleyman Jumanazar ýüregimin ýarasy. Sen meni çyndan söýdüňmi? Ya men gownuňa dildimmi? Yalvarsam çöksem diýdiňa. Sen meni bağışlaýanmy? Ýagşy ve Murat Molladan değişme. Rovaş çayı reklam etdiler. Best diye ne koy. Düşündüm. Gul. Почему? Что попить? Открываем? Perhat Ataev täze klipi Gülnara. Güle güle garaşan gel seni Gülnara. Şadiyan oğlanı koydum pervana. Yankı değişmeni gördük, gülüştük, hedil ettik. Onu yine bir değişme Murat Molladan. Sıraydiyen. Arnold ediyen, Habib ediyen, yok McGregor ediyen, yok Yemlenk, Samson ediyen. Bu bölümde size MP3 aydımlarını köprek ödürletim geliyor. Başlayaz Amalia bilen Dumanlana aydımı gatı gov olupdur. Duman dumanlana yanım aşka at bana Galık mı yat bana bedenini Serdar Ağalı, Fit Selvi, Söyüğün Azap gatı gov aydym olupdur. Seni kerden koysar bollum yar. Bu tenle yürü ağla sana yanmalı Firuza'nın täze aydymı Ecem. Sen uzaklarda uzakta menden Sen uzaklarda yetana bile Selvi Tuak Kılıcıvadan yine bir täzelik Dımay. Dımay sevgimi yüreğimde duyar duyar sevgimi Dostlar, sizden bir pikiriňizi alaýyn. Şu an size 3 gıyd aydymçynyň aydymyny dinletdim. Amalia, Firuza, Selvi. Siz iň has haýsyny haladyňyz tesirlerde ýazyň. Söhbet Jumaýew, Fit Sap, Ammane aydymy. Men beýle dälim, sen süýmeýäkenim süýýärdim. Sözüňden dälim, sen aýralygy isleýärdin. Öňden bilýärdim, sen başdan beri menki dälim. Meni ananary bey. Şadygoz, Fit Vagran, Garalama. Gämi men küreksiz ýetirdim. Urumy her ýere bakamda görýärim. Sudurumy Yağışlı yerler göğüs, neveli alamatlar Tomassan yadan şaker, qarışan ağışlı güýde Gerekler sarama iyide Halipa Vavşeymaz, Döwran Saparovdan gawanmaýdymy? Gavanma sen meni gavanma. Yok men sen bagtyňda ağlama. Giderin öwrülip salgyma. Kabir söýüjüleri, ýagny kickboks söýüjüleri siz üçin bir täzeligim bar. Ayın 16-syna İstanbullu Fitch House'un hemayatkarlığına Türkmen sportsmenimizin uruşu var. Eger de gitmek isteseňiz, yeni kapıdaki Fitch House'dan biletler alıp bilersiniz. Günü aýlymda görjek diýseňiz, Türkmenistan saatyny saat 10-ny TV8.5 kanalyndan görüp bilersiniz. Onna gelýär Instagram täzeliklerine. Muradowyz 100 000 agza ýetdi. Gutlaýas.
Ve Murad öz agzalarına, muştoklarına minnetdarlığını bildirip şeylere video paylaştı. Yalı dönjekün adamı qwaly. 100.000 yürek mehrin merse bir demde. Kime bagta bagryň badaşan yaly kemem uly yük ornoşar gerdenne. Karen Instagram dünyasında Kare gün yayılımda yarala men aydımını yerine getirdi. Yürü gideli uzadıp elleri uzaklara. Sensiz yüreğimde yine değer yok bana. Oh. Dostlar, gelin könüllere yatlaly. Yadyňyza düşýärmi? Röşen Aman bilen Seýdin hoşgal ýaryny aýdymady. Yine bir köne gowaýdym. Men ýomlamdan kakeli toyly aldyglaýdymy? Ol seyip bilen ok, ola dağlı, duşuşmak bolan ok, ola dağlı. Men seyip bilen ok, men adağlı, duşuşmak bolan ok, men adağlı. Şeylelik bilen bu bölümdäki täzeliklerimizi tamamlaýas dostlar. Vi 5 sekunduňyzy aýryň dostlar. Agza bolan bolsaňyz jaň-jaňa basyp, jaň-jaňa basan bolsaňyz like basyp, like-a basan bolsaňyz kommentary ýazmany unutmaň. Özüňize gowja seredin. Bize dönelim, bize dönelim. Medyatda bak. Näme diýjekdim? Hemen men bir zada düşünemek bilýärmi? Dislike atýarlar ha. Şunca aval edilýär, ýene edilýär bilýärmi? Yo dislike atmak näme? Mysal üçin menen videolar görýär-ne? Halan o çykýan gitýän bilýär. Köpüsen pikir etdi, kommentarda o leýle, bu beýle bolupdyr. Daşardan ansat görnýär adamlara pikir edip gördüňiz onu. Men kelläme kän gelýärdi. Häzir Yo böyle yani halamadık olsalar dislike bassın problemi. hawa bilen dislike bassın sırana köpüsi pikir etdi ansatçy. Ansat däl oşonlara düşündirmär burada bilýärmi? Dostlar size bir aydın dinletçi. Gun serşine dönýär. İlk men şamrada razı durýtdym. Bölmelerlim gerek. Çüt goljek. Bilýän bir-biriniň arasynda klasda ýaşaýan kim bir hepden içinde kimin bäşi kep kimin dal. Şonýa bilen şu stil edetýän sıra. Goýa. Ya dizdetçek bolýarmy ya? Yo çek ya. Dur düz otur. Dinlediňizmi? Haýsa aýyp diýen öyle bir gün geldi hala. Karen nemesini gördünmü? Yüreğim ağlar gitarada. Primo eferde. Elim görünen ok değil mi? Sevi ne yanlış? Sevi ada. Firuza'nın täzeydim. Firuza ne ola? Karış diyecek golyanlardı. Goýaýyn sesini diýip. Dostlar sizin bir pikiriňizi alaýyn. Getir. Siz haýsyny kän köp halydy? Kän köp. Garalamamy ya garalamamy? Ha garalama olýar. Ya da meni garalamamy. Ahtaşım diýenden oýun men gaýsa. Kabir seýişler diýen ha. Täzen ýermeň. Tyň 100.000 goý. Ve ne için bozdun ay beni? Da dur canı diyelim. Bilyer ha şey juda da şınya olmasan diye şınya ulul. Emmesi bile ihtiyacım ne hoş halyarım yanlışın var. Kim emmesi bile? Sen üçtün bile sana yaptın. Kim? Röşen Aman ikisi biradı mı? Bilyen ne Seydi bilen bile aitmat değil mi? Bilayt lan Seydi rapini okuyor. Yanımda sen, sevgimde sen, sevgimdaysan ben, sevgimdaysan. La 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 la. Kalmasın arman. Yaz ben işte geldin mi? Botlar biliyorum. Kısa sen saat dinleyelim biliyorum. Dinleyelim. Guşari, eşebetti. Erkekçe. Ağda olan olsan canca da bas. Ya ağda olmadık odan ağda ol. Ağda olan olsan canca da bas. Canca da basamadan vallahi. Son yani değil mi? Yani. Sana yani senin şurada 5 sekundu benim ayıp gitti. Yetişmedin hadi sen.